Türkmenistanda iň köp aýlyk alýan ministr 9000 manat. Ýa-da köne pulda 45 milyon aýlyk alýar. Iň köp Gurbanuly Berdimuhammedow halk maslahatynyň başlygy bar olan bir 50 milyon 500 dollar ýa-da 10.000 manat aýlyk alýar diýeli. Egerde şol 1000 dollarlyk eşik giyjek bolsa, 1000 dollarlyk kurtka giyjek bolsa, 2 ay muty işlemeli bolýar. 2 aýlygyny şol kurtka almak üçin bermeli bolýar. Ödem bu diňe käwirjigi. Onuň günde giyýän kostumjalwarlary bolmanda bir 200-100 dollara bardyr. Gündedem her türlü ütgeşik kostum giyýär. Onuň maşinlary, onuň öýleri, guryan ullokan şäheri, arkada şäheri. Garaz kän pullary howat etjä ol adam. Şeýle bir şöhrat paraz haramdada dik goýun haramdada. Gurbanuly Berdimuhammedow we şonuň ogly. Garaz olaryň günde togýany puly 1000 dollar. Iň azyndan günde togýan puly. Sebäbi her gün her türlü eşik giyýän 1000 dollarlyk tutuş türkmen halkynyň bar puly şolara gidýär. Dubaydan alýan jaýlary, Ýewropadaky çağalary, ýegelleri olara men aýtjam däl. Olaryň togýan pullary ol kerim goly Ýewropada iň gymmat üniversitetde okudy. Başgada kän. Ondan sodatlara göz yummak dogrymy? Bizde politika diýen zat ýok. Bizde bir adam hemme pullary alýar da öz maskalatyna, öz yegellerine paýlaýar. Bizde politika da ýok. Ya başga bir ol hasap berýän ministrem ýok, halka hasap berýän ministr ýok. Ya hiç ýele halka hasap beren ok. Halky hasap eden oklar. Prosto halkymyz bar diýip käwat gürlese gürleýändir bolyn, ýöne halky hiç kim hasap eden ok Türkmenistanda. Halkam özüne hormat goýdurmaň ýerine yurtdaşyna gaçyp dur. Hemmeti bilelikde.